aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum edilişler, mehriban vatandaşlar, qadırdan tomoşuçular. Türkmen Portal web saytının tanış yüzler adlı gepleşigimiz yeni sizin bilen. Bugün günü bizim tanış yüzümüz, gepleşigimizde gatnaşan mehmanımız. Yurdumuzda bir neçe elbette ödem geldi tanıştırdım. Yurdumuzda bir neçe öz aydımları bilen tomoşuçularning muştaqlarının sevgisini kazanmağa başaran Türkmenistan'ın prezidentinin Türkmenin altın asırı adlı bätlişiginin yeňisi, Türkmenistan'ın yaşlar bayrağının eýesi. Şeýlekem Edil 2023 yılın ahirine vatana bolan sevgisi üçün medalının eýesi Döwran Şammaýew biziň gepleşigimizde mehmançylykda. Yüreklerim elpemler sağdan, Dehlerin gün nuruna yaktılan arkadan sedamız bilen Türkmenlikten can vatanım, bahtiyar çağım, cennet mekanım Türkmenlikten can vatanım, baharım yadım bağı vatanım. Everybody loves somebody sometime. Everybody goes in somehow. One thing in your ears just on me. My sunshine, yes you now. Everybody loves somebody somewhere. There's no time to love Döwran hoş gördük gepleşigimizde. Çağırmamız için tamam. İlk ölen çaqlymyz kabul edip geleniňiz üçün köp minnetdarlymyzy bildirýär. Evet de. Köp sağ olun. Allah'ta. Elbette kofe başından no gepleşigimizde söhbetleşik bilen dowam edýär. Tanış ýüzlerde edil bilşiň ýaly, edil öňe meňdeş tanış ýüzler gatnaşýar. Ýurdumyzda tanalýan bir näçe sungat we medeniýet ustatlarymyz. Edil şolarda biziň taýlan 15 tan sowalymyz bar. 15 sowala 3 minutyň dowamynda hemmesine dogry jogap bermeli. Ýetişen ýagdaýyňyzda da ýetişmek ýagdaýyňyzda da sowgat bar. Ýöne ýetişen ýagdaýyňyzda biziň şertimizden azat bolýar. Ýetişmeseňiz biziň bir şertimizi ýerine ýetirmeli bolar. Şerti şeýle. Onsoň hasaplayan bolar her bir sowala 12 sekunddan düşýär. Jemi. Eger de taýin isen gün şu wagt başlaýar bermeli. Sowallar çyşyrly bolmaz, zekin sowallar köplenç taýin isen onda bir girişip bilýär. Tamam, başla Dowam edýär. Onda hormatly adamlar şu wagt goýberýän. Döwran birinji sowalymyz şeýle. Çözüp bolýan ýöne daňyp bolmaýan zat näme durmuşdy? Çözüp bolýan ýöne daňyp bolmaýan. Dogry jogap, birinji dogry jogabymyz. Ikinjisi, nämäni çepeliň bilen tutup bolmaýar hiç wagt. Çepeli bilen falan. Çepeliň ödüne dogry jogap berýän. Indi bir ýigit gyýdy gowy berýär. Ýöne gyýdy ýigiti gowy görýär. Ýigit gyýda bir sowgat alyp berýär, ol gyýdam ýigiti gowy berip başlaýar. O näme sowgat berip berýär pirinçe? Biz fermel zat gowy görýär. Aynak. Dogry jogap. Sebäbi gözi daşdan gowy görmänseň, indi sowal şey. Haýsy kärdäki adamlar allamagy özleri gowy berýär, ýöne biri allasa halanok. Allama gowy berýärler, allanma halanoklar. Advokat. Yok, olu bolup biler ýöne o däl. Beler derece. Artist. Yok, artistam edil. Indi bir rol oynaň eden ağlayan. Şoňa salýar, yok olam däl. Gönümel berdi allamak meselesinde. Elmidam allaşýarlar da olur. İki oýunçylar elmidam biri bilen allaşýan ýeri. Dart kuş. Yok. Geçdip bilýän, ýok ýakylýan, ýöne geçdip bilýän bilmedik adaň. Geçeli. Geçýär, dowam edýär. Günne 2 gezek dadylýar şu zat ýöne hiç açan iýilmeýär. Günüň dowamynda 2 gezekden şu tagamda däň, ýöne iýeň ogam, içeň ogam şu. Dur. Yo, dur diýen. Dart ýa dur. Yo, başga näme bolup biler? 2 gedek Tagamny alýan, dadýan dadyň ýöne hiç açan iýmeýär şu. İçine gitmeýär şu da. geçeli. Sowal şeýle. Kim oturan yerinden görüyor? Sürücü. Aytdyňam ýa-ni bir gerek. Yok, o manýada däl. Oturan Ýa-ni jogaplan içinde badan diýirini. Kuş. Doğru cevap, doğru. Indi asmanyna bazat, ýerde ýok zat, gelinine bazat, gyzda ýok zat. Bu pikirlenmeň aýşy. Asmanyna bar zat, ýerde ýok zat. Gelinine ba, gyzda ýok. Ne harfi? Doğru cevap, ne harfi? Hakikatdan. Indi suwuň üstünden nädip ýörep bolar? Bä.
bir gämi usulun üstünde. Yok, ön yürümeli, ayağında yürümeli. Ayağını yürümeli. Ayakta yürümeli. Suwun fiziki tarapdan seyretsek, türlü görünüşdäki suw bolup bilýär, dogrymy? Mesela, ya ne Buz. buz doğru cevap, doğru. Buzda yürüp bolýarsın. Inni hem işe şu bizde köpelýän zat, ýöne hiç wagt azalmaýan zat. İslenlik Yaş. adamda doğru islenlik adamda bolşy ýaly. Inni partada galanma, sirkul we pozguç bar. Siz kağıdın gözüne tegelik çekmek üçin birinji ýylyňda näme alýaňyz? Kağıt. Doğru, yine doğru cevap. Yine de hasap boyunca yine 1 minutumuz var ve 6 sualımız var. Devam edeceğiz, tayin olsanız. Elmide ama adamlar şol bir adam önüne bararlarını kellesinde ne orta çıkarıyorlar. Ol adam kim? Papangam çıkaryan, kepkangam çıkaryan, tahyangam çıkaryan bir adamın gören Elbette yaldı. ana varam. Elbette, doğru cevap. Biz nerede susuz deryaları, adam yürümeyen yolları, ağaçlı tokoyları görüp biliyoruz. Susuz denizlerim görüp biliyoruz. Ýerdekileri. Yok. Başka çarağa taplanmazda. Hiç iyili adam yok, şehirleri, yurtları, belentligi yok, dağları görüp biliyoruz. Suratda. Yönü şoň dağdığını biliyoruz. Nerede bolýar? Suratda. Yok, çala yakınrak, edil anğırak gelsen, näl suratda mesela? Da kosmosdan düşürülen surat. Yok, şoňa näme diýle başgaça? Peyzaj. Ön kosmos adamlar çıkıp bilmet kuwatı näde kullanırlar? Näme kullanırlar? Ay suratı. Peyzaj. Ya, ne doğru böyle? Karta, doğru cevap. Karta da. var. Yani yok, inni bilşimi diyal garankı jay var diye. Garankı jayda kerosin çıra var, şemma ve gaz var. Birincim adam birdatlar yakmalar şu yerde. İnni nemen yakıp biler. Özüne yaqtılık çekmeli ýaly. Yaqtılık için neme yakıp Ot. biler. Ot çek, doğru. Bu cevabım doğru. Gulluğu yok, işi diye, dili yok, gurluya. İşi diýä gurulýar, dili ýok gurulýar. Neme oldu? Gulluğu yok, işi diye, dili yok, gurluya. Geç bolarmy? Geçirýärmi? Hiç hili kıyınçılığı yok. İki tane ikiz doğan var ya. İkiz doğanın ikisi görüşüp dur. Yani ikisi yeňiçi bolýar. Bu ýagdaý näet bolup bilýär. Ödem judoda diýeli. Judoda, parterda ikisi görüşüp durdan ikisi yeňiçi bolýar. Näet bolup bilýär? Täze Eminawda bulaşdyrýar kimin tandygyny. Yok. Odel. Olam logikçin jogap ýöne odel. Dogrusu. Sen ýeňiçi bolýar, atlary deňmi? Yok, olam da. İkisi yeňiçi, ikisine de medallar gal. İkisinin altın medaly münasip bolýar. Hiç kaçaydı. Belki ahramança deňdirler, ukuyplar hem deňdir. Ya, bar bir altın medal var. Geçýärmi näme Geçelim. diýär? Ine ahirki sualymyz sizin üçin ýeri toýdyk şu sualy. Haýsy açar gapylary yapan ogam, açan ogam? Ýöne şol açary siz has kän ullanýar. Skripka açar. Ay doğru cevap. Cevap berip yetişmediğinden takda. Öne ruhtan işmeler 14 suala doğru cevap beraymak bizim gepleşigimizde umman köplere başartmayan da. Bar bir ýagdaýda biz bara, meselem sizi ýeňijimiz diýip hasap edelim döwran. Näme diýip bitene? Bize sizi ýeňijimiz diýip hasap edýäňiz, sizem diýäňiz ýok, bar bir şey çağıranňyda görän men sizin şertiňizi ýerine ýetirjek diýär. Bar bir şerti ýerine ýetirýär, ýöne ýeňiji diýip arkaýa ýatyp bilýäňiz bu tuýny. Bolýar. Alıştık. Olsanız şertimiz şeyde, bilşimi deyali öz estrada aydınlarınız bilen Türkmen diline, daşary ýurt dillerine de sizi ýerine ýetirmekde uly usaklyk gazandyňyz. Şolar dogrusyny şu ýerde bir owadan paýtagtymyzyň içinde saatly bolsa da bir halayan aydınlygy ýerine ýetirip berýär mümkin bolsa. Başladyna döwran dinleýär sizi. Bak, siz için George Michael'ın Careless Whisper adlı aydın var. Şonu yerine getireyin. Retro aydınların bir aydınların biridir. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Though it's easy to pretend. I know you're not a fool. Should've known better than a cheater friend. Waste the chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I dance with you. Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We heard each other with the things you wanna say. We could have been so good together. We could have breathed this dance forever. But now it's gonna dance with me. Please stay. Başladyna döwran zaten. Döwran ýerine ýetip beren ajaýyp aýdymyz üçin köp sag bolun. Ýerite mundan meýlegem diňe toýluglarda görüşmek üstürimizden arzu edýän. Hormatly tamaşaçylar, şunun ýaly ajaýyp pursatlar bilen berken bu gatnaşýan ýylyk mehmanymyza ýerite hemaýetkarlygymyzyň adyna sowgatlarymyzy goşurýar.
Soğuğadımı da ədir kuatda Bostan konseptin adından sizin için yadigarlık soğuğad. Çok sağ olun. Sağ olun size. Çok Gelen sağ olun. atmışlarınız için. Bunun meyleyem dine toylu üllerin şayadı olun. Acayip vatanımızda, acayip zamanımızda. Erkana durmuşda, o durmuşda yaşap, bundan meyleyem sunuğa düsürlüklerini yetmekte istirimizden Hadi arzu olsun diyorum size üstünlük işlerinizde. Şeyden doğran, onda yadigarlık fırsatı şef ve mehruvan adamlar sizin bilen hoşlaşar. Hoşta olun. Sağ olun.